Aşgabat ýene-de bütün dünýä aldyw ýollaryny hödürleýär. Türkmenistanda adam hukuklary babatynda täze hereket meýilnamasy hödürlendi. 19-njy maýda Aşgabat şäherinde 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Türkmenistanda adam hukuklary boýunça milli hereket meýilnamasy adly konferensiýa geçirildi. Maslahaty halk maslahatynyň mejlisiniň ýolbaşçylary, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalaryň medpugat wekilleri, universitetlaryň rektorlary we talipleri, Türkmenistanyň ombudsmany Ýazyrsyn Gurbannazarow we şeýle hem Türkmenistanda akreditlenen halkara guramalaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Duşuşyga Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Gülşat Mammadowa açdy. Ol milli meýilnamanyň ähmiýeti we halkara guramalary bilen hyzmatlaşlyk barada çykyş etdi. TDH göre halkara guramalaryň wekilleri Türkmen tarapy bilen hyzmatdaşlygyň derejesine ýokary baha berdiler. Emma näme üçindir konferensiýada Aşgabatyň BMG Adam Hukuklary Komitetiniň Türkmen raýatlarynyň hukuklaryny bozýanlygy baradaky kararlaryny äsgermezlik edýänini hiç kim ýatlamady. Bu kararlaryň arasynda Ogul Sapar Muradow we Sapardurdy Hajiýew we Anna Gurban Amangalyjew, Nuriyel Halykow we beýlekler hem bar. Hawa kagaz ýüzünde Türkmenistan adam hukuklaryna hormat goýmagy zerurlygyny gollaýar. Emma iş ýüzünde Türkmenistan raýatlary ýerlemaň suwd edilen wakalaryny hiç wagt ikrar etmedi. Aşgabat geljek 5 ýyl üçin näme etmekçi? Ilki bilen Aşgabat BMG'niň adam hukuklary boýunça ýokary komissaryň Sewit edarasynyň wekiliniň mandatyny döretmekçi. Gowy başlangyç. Ýöne bu ýerde garaşan zatlaryňyza juda serasap bolmaly. Galyberse-de ýurtda eýýäm halkara wekilleri bar. Olar 10 ýyllaryň dowamynda türkmen resmiýetlerini adam hukuklaryny bozmazlyga çagyrýarlar. Geçen 10 ýyllaryň dowamynda Türkmenistan raýatlarynyň iň gadaply ýerleýän ilkinji üçlüge girdi. Belki rejimiň hatirasyna şol bir ýerde aýlanmak ýeterlikdir. Başga ýol saýlamaň wagty gelmedimi? Mysal üçin rejimiň bolmanyna BMG'niň kararlaryna hormat goýup başlasa, Aşgabatyň başlangyçlaryna razy bolmaly dälmi? Ikinciden, Aşgabat ombudsmanynyň institutyny ösdürmegi maksat edýär. Muny näde ederkä? Bu meýilnama nirede, nämeler barada? Ýene-de gözboýagçylyk edildimi? Näme üçin her gedek kiçijik çağalar ýaly konferensiýalara gatnaşyjylar we mihmanlar türkmen wekilleriniň boş wadalaryna ynanýarlar. Üçüncü ugur, awraýly guramalar bilen hyzmatdaşlygy ösdürmek. Bu ýerde haýsy guramalar bilen diýilen sowal döreýär. Türkmenistan şu wada çenli olar bilen hyzmatdaşlyk edip her ýyl adam hukuklaryny berjä etmek meselesini utandyryjy orunlary eýeledi. Belki mysal üçin häkimetler kaziýet, hukuk goraýjy we jeza çäresini özgertmegi zerur hasaplaýanlygy sebäpli ýurdu terk etmäge mejbur bolan Gyzyl Haç bilen hyzmatdaşlygyny ösdürer. Näme üçin Türkmenistan Strasburg kaziýeti bilen şertnamalara gol çekmeýär? Bu sorawlaryň jogaplary nirede? Belki şu jogaplaryň geçen ýylky meýilnama ýaly 2021-nji 2025-nji ýyllar üçin Türkmenistanda adam hukuklary boýunça milli hereket meýilnamasynyň ýene-de ilat üçin el ýeterli bolmanyny baradaky faktdan gözlemeli. Ýagny täze meýilnama hem öňküler ýaly ilat köpçüligine ýetirilmedi.